Bir gün bir gelince toyun pul vermen kat ködetdi. Anka ertir veren büyürür veren. Ay bar geliye çıkıp üstünden. Ödümü söz verdim, kaydıp şu geleceler toyuna barın deyip. Bir günün bir yaş oğlan gelip toyu gürleşti. Pulunu andan geçirdi. Ne bardım onun toy mekanına. Yani şol gelince toyun beyimçiliğini etip buyurdu. Men barıp toyun eýeti bilen tanışyp atlaryny ýadyp toyun bir meýil namazyn düzme häsiýetim bar da. Ýa koluna etdim. Toyun eýeti kim atlary, kime söz bermeli bir maslahatyn etmeli. A plan gelece duranlar şo da diýdi. Aýsena oňar aýdym diýdim. Men diýdim bu geleceğiň toyuny hiç mahal alyp barmam diýip özüme söz berdim diýdim. Ağam diýdi. Men diýdi sizin araňyzda oň ýazatlaryň bardyň bilemok diýdi. Ýöne diýdi. Sen men bilen gürleşdiň ha diýdi. Oturdum pikir etdim. Doğrudanım men toy o gelece bilen gürleşmedim, men ol oglan bilen gürleşdim. Demek men söz berdim, sözümde de durmaly. Bardım geleceğiň ýanyna. Salamlaşdyk, atlaryny ýalışdyrdym. Hiç de bolmadyk ýaly. Gepim tünbegi. Toy etilen iki bir gürleşem yok. Ýöne toyda söz vermelilerine söz berýän, gutlamalylaryna gutlaýan, aglan etmelilerine aglan edýän. Toy şoň ýalyp geçip gitdi. At basman ýerine mün basarmış diýdi. Şoň ýaly hiç açan planlat etmerin nimeler. Şoňa göz ýetirdim. Sebäbi planlat etmerin diýsem, durmuş seni şeýle bir aýlaya şonu sen etmeýänem bir tan söňäp edersiň diýdir ýa-da.